saňa näçe sapar işiňi öwretmeli men ýadadym. Sen şuny 2780 manatlyk zady 1800-e berdiňmi skidka edip kliýenta? Armani bu original düşünýäňmi ertir birigün näme saňa derek öz jübimden men dolmaýyn bu zatlary. Eý menä ýadadym eý. Bollesene bar sen işden boş kowuldyň. Ýöre şu taýdan bar. Dur. Näme boldy? Başlyk 2780 manatlyk zady 1800-e skidka etdi. Ondan? Bagrym ýakan. Ondan? Deň ýarym bahasyny kesipdir-dä, başlyk beýdip skidka edilenok-a. Işden kowup otyrsyň. Hawa. Sebäbi näçe Hakyň barmy dur? Hakyň barmy? Sen şu daýynyň menejeri. A men şu daýynyň başlygy. Alyp sen alyp ol skidka etdi diýip sen kowulmaýaň. Sen nä iş aldyňmy ony? Men jogap berýän. Sen jogap berýän, men jogap berýän. Men iş aldym. Sen işden kowuleňok. Düşündiňmi? Näme, näme boldy jigim, näme etdiň? Skidka etdim başlyk. Näçe manatlyk zat diýdiň? 2780 manatlyk zat. 2000, o näçe manat skidka etdiň? 1800-e berdim de başlyk 1070 manat. 800-e. Ana. Kliýende bolsun edipsiň da. 970 näçe manat skidka etdim başlyk. Seret jigim alyp bir kowanda mana bar git diýende sen alyp gidibileňok. Düşündiňmi? Hawa. Sen kim iş alan bolsa şo kowulýar. Şony diňlemeli. Düşündiňmi? Men seni kowulýan. Şoň üçinem bar ýok bol şu taýdan. Bar ýok bol-ow näme o 1700 manada berip-ow. Wä.